soňky 4 günüň dowamynda Türkmenistanyň Daşowuz welaýatyny azyk haritlarynyň adynyň 20% gymmatlandygyny Adatlyk radiosynyň bu sebäpdäki çeşmeleri habar berýär. Ýekşenbe güni 3 manatdan satylýan haritlaryň narhy 4 manada ýetdi. Kartoşkanyň 1 kilogramy öň 2,5 manada durýardy. Häzir 3 manada ýetdi. 1 kilogram alma öň 3 manat bolsa indi 4 manada durýar. Öň 1 kilogramy 4 manada barabar bolan süýjüler indi 17 manatdan satylýar. Iň arzan haritlaryň bahasy şu. Gowhil haritlar sorabym, görmedim diýip adynyň efirde agdalmalygyny soran çeşmämiz aýdýar. Şeýle-de, ol balygyň 1 kilogramynyň bahasynyň 15-16 manatdan satylýanyny aýdyp, munyň ýaşaýjylaryň aglabasy üçin eliterli däldigini belleýär. Welaýatda işsizlik giňden ýaýran. Diňe bir adamyň aýlygyny garaşyl maşgalalaryň sany bolsa, sanardan kän. Bu gymmatlamalar adamlaryň eklenjini, gün güzeranyny hasta kynlaşdyrýar diýip çeşmämiz aýdýar. Beýlik tarapdan Adatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi soňky 2 günüň dowamyny paýtagtyň bazarlaryna täze ýyl bayramçylygy münasibetli getirilen haritlaryň käbiriniň arzanladylandygyny ünsü çekip, munyň adamlar üçin garaşylmadyk ýagdaý bolanyny aýdýar. Bilinmegine göre, arzanlan haritlaryň arasynda täze ýyl oýunjaklary Gazagystanyň we Russiýadan getirilen ýokary hilli un hemde dürli mewelerden öndürilen şire suwlary bar. 1 kilogram gowy hilli unyň bahasy öň 5 manat bolsa inni 50 teňe arzanlap 4,5 manat bolupdyr. 120 manatdan satylýan oýunjoklar bolsa 80-90 manatdan satylýar. Mewelerden öndürilen soklar öň 4 manat 20 teňe bolanlygyndan häzir 3 manat 20 teňe düşüpdir diýip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Aman Murat Bugay aýdýar. Aşgabatyň bir bazaryna söwda satyk bilen meşgullanýan telekeçileriň ençemesi bu arzanlaşmagyň sebäplerini bazarda alyjynyň sanynyň azlygy bilen baglanyşdyrýarlar. Haridimiz geçen ok ilatda nagd pul ýetmezçiligi edýänligi sebäpli bazarda alyjy az. Täze ýyl bayramçylygynyň öň satyn alan haritlarymyzyň iň soňky ulanylış möhleti golaýlap barýar. Haritlarymyzy satyp bilmän zaýalanmyzdan alaşsyz eden çykdajymyzyň bir bölegini satjak bolýarys. Şonuň üçin käbir haritlaryň bahalary aşaklandyryldy diýip özüni durdy diýip tanışdyran 40 ýaşlarynyňky süwdegär aýdýar. Daşowuzda azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy we paýtagt bazarlaryna süwdanyň derejesiniň peselmegi, Türkmenistanyna ýylaty, mugt berilýän ýeňillikleriň ýatyrylan, büdjet işgärleriniň köpçülikleýin işden boşadylýan, aýlyklaryň köplünç halatda berilmeýän, bankomatlarda nagd puluň ýetmezçilik edýän we dollaryň gara bazardaky narhynyň 12 manada ýeten döwrüne gawat gelýär. Ekspertler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyňky iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligini we muňa dünýäde neft gaz narhlarynyň arzanlamagyndan başga da dürli proýektlere ýatyrylýan uly maýalaryň hem sebäp bolýanlygyny aýdýarlar. Geçen ýylyň noýabr aýyna Halkara Valyuta Fondy soňky görülen şäherlere garamazdan Türkmenistanyň çykdajy harajatlarynyň girdejisinden agdyk bolup galýanlygyny aýdyp, Aşgabada döwlet investisiýasyna harajatlary kim-kimden ýöne düýpli azaltmagy maslahat beripdi.